بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن شاء الله تعالى. Bu dersimiz Şeyh İslam Muhammed İbn Abdülvehhab rahimehullah'ın İslami Bodiyan Dağıtlar diyen kitabının devamı. Bugünkü alacak nakidimiz İslami Bodiyan Dağıtımız dine değişli dağıtın üstünden gülmek, kıyıskaça. Dine değişli dağıtların üstünden gülmek. İstendik bir ödüne İslam'a yönkeyen ödüne Müslüman diyen adam dine değişli dağıtlan haysam olsa bir yerinin üstünden gülse onu değişme tutsa şol adam barağızdan icma, barağız İslam ulemalar tarafından kafir deyilip hüküm edilen. Bu vavatında Şeyhülislam Muhammed İbn Abdülvehhab rahimahullah şeyde diye: Men istehze'e bi şeyin min dinir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem ev sevabihi ev iqabihi kefara. Kimde kim gülse, değişme tutsa Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dininin değişli zatlarının haysam olsa birinden sogap zat, sogap babatından mı olsun ya da günah babatından mı olsun şol adam kafir oluyor. Yani sogap babatından, günah babatından neydi? Yani misal için niyeli namaz okana cennet var. Şu sözün üstünden gülüyor kafir. Verilecek sogabın üstünden gülüyor. Yani olmasa Allah iman etmedikleri ya komünistlere doğduk var diysem ya öçmecek näme sönmejek ootda yanıya diýsen musaşyn gülse şu jagaş mı beriljek azap diýip hatta şo zatlaryň üstünden gülse degişme tutsa näme dinden çykýan eken. Bu höküm dogry dämi? Ýöne İslam tarapyndan her bir edilen hökümün asly bolmaly, delili bolmaly. Ene ýanky höküm edenden soň ýanky amal eden adamlara kafir diýip höküm edenden soň her bir näme adam eden hökümünün delilini aytmaly bolýar. Delilem Tawba surasynyň 65-nji 66-njy aýatlary. Allah Taala şeýle diýär: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un la ta'tadiru kad kafartum ba'de imanikum diýär. Yani bu ayetin inmekliginin sebebi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem burgun sahabalardan cihada var yaka. Şu mücahitlerin arasında kâbir imanı ejidleri Peygamberimizin üstünden gülýärler. Ve buların Peygamberimizin üstünden gülüp onun üstünden degişip duranyny eşden sahabaların biri gelip yankylara siz münafıklar diye men barıp sizi Peygamberimize aýtjak diýip Peygamberimiň ýanyna gaýdanda eýem Allah Taala näme wahy indiripdir. Yankylan eden zadyny Peygamberimize aýdypdyr. Indi bularam näme algaş gel Peygamberimize näme diýerler: Ya Rasulallah, biz yani dine degiştik, oyun ettik. Sen üstünden ya dinin üstünden ya Allah'ın üstünden gülmeklik niyetimiz yok diyor. Degişmeklik, oyun etmeklik babatından yankı diyen eden gurrunlanmadı diýdik diýenlerine Allah Taala şol aýaty indirip kul diye ayet olur diye. Ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. İnne siz Allah'ın ve onun ayetlerinin ve peygamberinin üstünden gülýäňizmi? La ta'tadiru, siz inni ötünç soraman kad kafartum ba'de imanikum. Siz ön imanlıdınız, musulmanlığınız inni kafir boldunuz diye. Oraya şul ayet näme açık, aydın. Şol peygamberin ya dinin ya Allah'ın üstünden gülýän, degişme tutýan ya dine degişli zatdan haýsam bolsa birinin üstünden gülýän, äslermeslik etýän adam dinden çykýar. İnni el-istihza'u bi şey'in mimma ca'a bihi'r Rasul sallallahu aleyhi ve sellem kufrun bi icma'il muslimin velev lem yaqsud haqiqatal istihza'i kema lev hazala mazihan. Näme diye Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getiren zatlarynyň haýsam bolsa birinin üstünden gülmeklik İslam ulemalar tarapyndan, dine İslam ulemalardan umumi musulmanlar tarapyndan näme kafir diýilip höküm edilen. Kafir diýilip höküm edilen. Üstade da näme bir zady bellek geçipdir, olam hükmani suratda näme her bir selef salaha ödün ýönkeýän Ehl-i Sünnet vel Cemaat'ın akidesinde bolmaklyk isleýän adam hükmani suratda şu soňky aýdan zadyny üns bermeli. Olam
Näme diye? Walaw lam yaqsud haqiqatal istihza. Şunun haqiqatdan niyetinne näme dinin üstünden Allah'ın üstünden gülmöklük niyet etmedigen bolsa diye. Yani bir adam näme Allah dinin üstünden gülüyor. Şo gülönne dini äsgermesçilik etýänligi üçin näme gülmöklük niyetinne ýok da ýöne oýun etýär, degişýär. Şunuňmy? Ýöne oýun edip degişip gülse de şol adam dinden çykýar. Şunuňmy? Şo oýun edip degişip gülönnen aňyrda niyetinne bil qaslayn dinin üstünden gülmöklük üçin degişmekligi şertde. Şunuňmy? Emma bu bagy näme üçin getirdi bu şeyh? Sebäten murji'eler näme diye? Her bir Allah söýgen adam kafir däl, her bir dinin üstünden gülen adam näme kafir däl. Bir adam dinin üstünden gülüp, Allah'ın üstünden gülüp kafir boljak bolsa, şo Allah'ın üstünden gülmöklügi niyet eden bolmaly. Şunuňmy? Ýa bir adamyň näme Allah'ın üstünden gülmöklük niyeti ýok da ýöne degişdi. Şunu ýöne oýnatdy degişip goýberdi. We niyetinde peýgamberiň üstünden gülmöklügem ýokdy. Ýöne degişip diýip goýberdi, oýnatdy däni. Ya dinin üstünden gülmöklügem ýok. Oň ýanynda näme Allah we peýgamber we din näme bu zatlaryň üstünden gülmeler, bu zatlar taqdimlanmaly ýöne degişdi dänim näme bir perişden üstünden gülüp goýberdi. Ya bir dine degişli zadyň bir ýerini bir oýun degişme tutup goýberdi. Ana şu ehli sünnet we cemaatdyň ýanynda şuňalyk etse de dinden çykýar. Şunuňmy? Şuňalyk etse de dinden çykýar. وقد روى ابن جرير وابن أبي حاتم وابو الشيخ وغيرهم عن عبد الله بن عمر قال رجل في غزوة تبوك في مجلس يوم ما رأينا مثل قرائنا هؤلاء أرغب بطونا ولا أكذب ألسنا ولا أجبن عند اللقاء فقال رجل في المجلس كذبت ولكنك منافق لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم ونزل القرآن قال عبد الله فأنا رأيته متعلقا بحقب ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم والحجارة تنكبه وهو يقول يا رسول الله إنما كنا نخوض ونلعب والنبي صلى الله عليه وسلم يقول أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. يعني آية تفسيرنا شيء لقرنر قال bu ayetin tefsiri İbn Cerir rahimehullah'ın kitabına geliyor ve İbn Abi Hatim'in qıda ve bir şeyhin qıda geliyor ve bundan başka da kitaplarda sünnet hadis kitaplarına tefsir kitaplarına yankı ayetin inmekliğine näme sebep bolmuş onu aydıp geliyorlar. Enne şu rivayette Abdullah ibn Umar'am näme bolan şu Tebuk jengine bolan yankıda. Näme Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Tebuk gazwatına Tebuk jengine var yaqa Omar'am şu taýda bolan. Omar näme diye bir gün ýa ýolda saparda var ýakak diye bir mezliste oturan adamlar näme diye şu biziň qurralamyzdan ýani Peygamberimiziň gapdaryna näme ilmli sahabalary we Peygamberimizi gözüne tutup bulardan näme ýermenimiz ýok diýerler. Şunun üstünden gülýär. Bokgarny ýere turkmanlar şo manyda diýerler. Şunu. Ve la akzaba alsinan we şular ýalyk näme içimizde cıptıryanlar ve la ecben indel liqa ve düşman görünne şular ýalyk näme zuwwetdiňler bize görmedik diýerler. Yani bu erbet görürler. Düşmana duş gelenler şular ýalyk näme gorkak ya da söze gelenler şular ýalançy ya iýmeklige gelenler şular ýalyk näme iýmeklige görýän qurralar biz görmedik diýerler. Alimler görmedik diýerler. Yankı mecliste şu sözü aydanlar kimler niyet ettiler? Peygamberimizi ve ona has yakin bolan näme birinji İslam'a giren ulama, ýaşly sahabalar gözüne tutdular. Şonda meclistekiler bir turup näme diýe kezep dedi. Sen ýalançy kezzap. Şunuňmy? Sen munafyk diýe yankı söz aydan adamlara. Men barıp näme hökman seni peygamberimize aýtjak diýe. La uhbiranna Rasulullah. Bu gurrunam näme ýam gonu wahy bilen näme peygamberimize aýtdy. Allah Taala gonu aýtdy. Şo gurrun edenler näme kafirlerdir diýe. Musulmanlaryň mazhur dinden çykandarlar diýe. Şonda İbn Umar näme diýe? Yankılan bir ılgak gel Peygamberimizin näme diýesiniň jylawundan aslyşyp näme yalvardy diýe. Ya Rasulallah, biz näme siziň üstüňizden gülmeklik istemedik, ýani oýun etdik, degişdik. Şunuňmy? Ýoly zok boldy. Şunuňmy? Ýoly kesmeklik üçin, ýa-da ulamy agyrlamyz aýyrmaklyk üçin bir ýöne eden gurrunmyz boldy. Peygamberimizin diýesini saklaman ýörap bar ýa. Yankı diýen Rasulullah näme diýesiniň jylawundan aslyşyp daşdan büdürap daşlara näme
Ayağı vurup hatta ayakları kanap şişti diye yankı adam. Peygamberimiz diňe näme anagdy diye yankı näme bilen jogap berdi diye yankı münafıga yankı dinden çıkan kafira Tawba 65. ayeti Ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un. Indi näme Allah ve onun ayetleri ve peygamberi size näme oýnadylýan zat boldumy diye düşündüňmi? Eýem şu zatlaryň üstünden degişmekligi, Allah ve Rasulunun ve dinin üstünden gülmeli dälligini bilmeýän adam olaýan näme dinden çykýar. Şunu olaýan näme murtet bolýar. Bu adamlar bir näme imanlar ejid adamlar diye düşündüňmi? Şu sebäpden näme ýanky gurrunlary diýenne ol dinden çykarsam öýtmediler. Düşündüňmi? Ýöne olan gumani, olan hakikaten ütködür. Yani Allah Teala'nın yanına şu dinden çıkmaklık. Şu ulamalar rahimahumullah şu yankı bolup geçen vakıadan şeyle bir näme çıkardılar. Bir adam dinden çıkýan zady edenine dinden çıkmaklyk üçin etmekligi, niyet etmek şert değil. Ya da şu etýän zadynyň dinden çıkarýanlygyny bilmekligi şert değil. Şu dinden çıkarýan zady etdimi şol adam dinden çykýar. Şunun bir adam Allah söwýär, niýetinde Allah söwmeklik üçin, söwýän bolmaklygy şertdir. Ya da Allah söwmekligin dinden çykarýandygyny bilmekligi şertdir. Allah söwdüm şol adam dinden çykýar. Şununmy? Indi bu adamlaryň näme niýetlerine peýgamberiň üstünden gülmek ya Allah'ın üstünden ya dininiň üstünden gülmeklik ýokdy. Niyetler näme? Ay bir meclise düşenlerine özara ýadawlyklaryny aýyrmak üçin burana degişip, gülüşüp eden gurrunlary bolýar. Ýöne o oýlan eden gurrun näme? Gaty erbet gurrun, agyr gurrun. Eýem olan eden gurrunyň degişmesiniň içinde Allah'ın üstünden gülmeklik we diniň üstünden gülmeklik we peýgamberiň üstünden gülmeklik we. Şu ýanky agdalan zatlaryň Allah ya diniň ya peýgamberiň haýsam bolsa biriniň üstünden gülmeklik ya degişmekligiň özü küfür. Şundyňmy? Ondan sen näme esasynda, näme maksat bilen degişdiň, o bizi gyzyklandyran düşündüňmi? Allah'ın üstünden güllüňmi, bolly sen dinden çykýan. Fa qawluhum innama kunna nakhudu wa nal'ab. Yani dinden çykanlar, yani özlerini näme etjek boldylar, aklajak boldylar. Näme diýdiler? Ya Rasulullah biz diňe bir şeýle bir eden gurrunmuz boldy. Ýöne bir degişmeklik üçin aýdan gurrunmuz boldy. Sen üstünden gülmek, seni äsgermezçilik etmek, seni kemsitmeklik niyetimizde yoktu. İnnemâ kunna nakhudu ve nel'ab. Öz küfür işleri, näme eden ýanky küfür sözleri näme üçin diýdiler? Şonu açıklaýarlar. Biz diňe ya Rasulullah näme nakhudu ýöne bir edilen gurrundy. Şununmy? Aňarsynda bir erbek niyet yoktu. Ve nel'ab ýöne bir degişdik, oýun etdik. İnnemâ lem naqsud haqiqatal istihza. Görýän ýanky diýen gurrunyny näme bar? Yani biz hakykatdanam sen üstünden gülmekliği niyet etmendik. Yani doğru güllük yani şu gülmekliğimizde bir eden zat yani degişmeklik boldy. Sen üstünden gülmeklik. Seni kemsip, seni äsgermeslik niyetimizde yoktu. Ve innema qasadna'l khawda we'l la'ib. Yani niyetlerine nämeken yankı gurrunlar edenlerine yani bir oýun etmek, degişmek. Yankı gurrunlar nämek başga kabir riwayetlarda geler. Şunumy? Yani şonu da Allah Teala bulara kafir diýdimi ya da yankı özleriniň aklanlarından soň Allah Teala olan uzurunu kabul etdimi? Kabul etmedi. Şunu sen ýöne degişen bolupdy, oýun eden bolupdy. Niyetinde peýgamberiň üstünden gülmekligi niyet etmedik bol. O meseleni ütgeden sen näme dinden çykýan. Emma kafir adamlar yankılan dinden çykmaklygyny başgaça açıklaýarlar. Olaram näme murji'eler. Şunu dine dogry düşünmedikler. Näme diýdiler? Innahum kafaru ba'da imanihim bi islamihim ma kufrihim awwalan bi qulubihim. Kafirler näme diýen bolýar? Ýöne Allah'ın üstünden gülmeklik ya peýgamberiň üstünden gülmeklik küfür däldi. Dinden çykmaklygyna ýeten atdy. Onda bu aýete näme diýjek diýsen, olar näme yüreklerine kafirdiler dänim, dillerine de şu küfürlerini çykardylar. Şununmy? Öňem kafirdi diýär olar. Gülmeden öňem kafirdi diýär. Dillerine iman gorkodýardylar. Emma şu taýda diýär, yürekdäki bolan küfürlerini dillerine de çykardylar diýär. Emma bu düýünden batyl gurrun. Yürekde kafir bolan adamyň dille iman gorkodanyň peýdasy ýok. Şunu yürekde küfür gorkody, yürekde kafir bolan adam daşynda näçe iman gorkosa da kafir. Şunumy?
Emma bular yürekde de kafir bolanmasa, işlerem küfür bolanmasa Allah Teala bulara kat kafartum ba'da imanikum diýme ýa Allah Teala bulara näme diýip atýar? Siz musulmanlyňyz, iman edenizden soň kafir boldyňyz diýip. Düşündiňmi? Allah Teala'nın ýanynda bir adam musulman boljak bolsa, içi daşam näme bolmaly? Musulman bolmaly. Yürekde de iman eden bolmaly, dille de we daşynda da iman eden bolmaly. Allah Teala bulara näme siz imanlydyňyz, soň kafir boldyňyz diyen sözü bir açıklap atır. Bu adamlar hakikaten musulmanlar. Şunun yana imanlar ejidi gowşokdy. Şol Şeyhülislam ibn Teymiyye rahimehullah ýanky aýdylan gurrunun batyllygyny näme beýan etdi. Ýanky gurruny red etdi. Şunun ol ýalňyş gurrun diýe. Olar içinde kafirdiler we dillerine de soň näme küfrüni çykardylar. Şow neçenni dilleri bilen näme öz kafirliklerini gizläp gelýärdiler diýe. Şunun o senden gizlenmedi, Allah'ın ýanyndan gizlemeýärdi. Yani olur ön kafir bolanmalyny Allah Teala olara iman edenizden soň siz kafir bolanyňyz diýmek sözinden many ýok. Ýa Allah Teala siz iman edenizden soň kafir bolanyňyz diýdi. Ýa näme olar hakyky musulmanlar. Yüreklerine iman bady ýöne imanlar ejidi gowşokdy. Ýöne şolar ýanky dille eden sözler sebäpli dinden çykdylar, kafir boldylar. Ýanky murji'alaň batyl gurrungyny Şeyhülislam red edip näme diýe? Innel imana bil lisan ma'a kufril qalbi qad qaranahu'l kufr diye. Bir adam dille näçe iman gorkosa da diye on kalbi kafir bolsa, içi kafir bolsa diye eýem ol adam kafir diye düşünýär. Ol adama Allah Taala hiç gaçan musulman diýmeýär. Emma biz bir adamyň daşky dünýäsinde islam görsak, biz onu yüregine teretmeseden muslim diýär. O biziň ýanymyzda. Emma Allah Taala sen bir adamyň daşyny görüşinden beter Allah Taala näme şol adamyň içini gowy görüp başarýar. Allah Teala iman edenizden soň siz kafir boldyňyz diýdi. Eýem ol adamlar näme musulmanlar soň kafir boldylar. Emma näme ýankylan hyýalat näme bular içinde kafirdi, daşynda musulman diýjek bolsak näme ol düýbünden näme ýalňyş gurrun gönümel Allah Teala'nın ayetine näme garşy gitmeklik bolýar. Fe innahum lam yazalu kafirina fi nafsil amr. Yani bir adam içinde kafir bolup dilinde iman gorkodan bolsa ol şo wagtam näme Allah Teala'nın ýanyna ol kafir düşündiňmi? Ýa Allah Teala sen içiňden bilýär, daşyňdan bilýär. Şoň üçin bir adam İslamda bolsun, musulman bolan adam, iman eden adam Allah Teala'nın üstünden, ýa peýgamberiň üstünden, ýa perişdeleň üstünden, ýa ahiret günüň üstünden, ýa jennetden, ýa dowdokdan, dine degişlilatdan, sünnete degişli, ibadet degişlilatdan haýsam bolsa biriniň üstünden gülse ya äsir mesele etse ya da näme degişme tutsa şol adam dinden çykýar. Niyetinde Allah'ın üstünden gülmeklik ýogam bolsa. Niyetinde diňe adamlar güldürmek. Niyetinde bir ýöne bir degişmek, ýöne bir şeýle söz diýmek. Şunmy? Şol adam şonda da dinden çykýar. Şunukmy? فمن استهزأ بشيء مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم كالاستهزاء بالعلم الشرعي وأهله لأجله وكالاستهزاء بثواب الله وعقابه والاستهزاء بالآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر من أجل أمرهم به ونهيهم عنه وكالاستهزاء بالصلاة سواء كان نافلة أو فريضة وكذلك الاستهزاء بالمصلين لأجل صلاتهم وكذلك الاستهزاء بمن أعفى لحيته لأجل إعفائها أو بتارك الربا لأجل تركه فهو كافر. إنما فعلت veya kimde kim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in getiren zatlarının haytham bolsa birinin üstünden gülse diye. Misal şuňa kel istihza' bil ilmi şer'i. Dini ilmin üstünden gülse diye. Şunu. Dini ilimlarynyň haytham bolsa birinin üstünden gülse. Ya da näme dinlar adamlaryň näme din ilmini götürýänlikler sebäpli üstünden gülse. Bir adam näme alimyň üstünden gülýär. Şo din ilmini bilýänligi üçin üstünden gülýär. Dinden çykýar. وكذلك وكال استهزاء بثواب الله وعقابه يا da bir cennetin üstünden gülse ya dowdagyň üstünden gülse ya hayra öwretýänleriň ya da munkar işden gaýtarýan adamlaryň üstünden gülse hayra öwretýänler ya da munkardan gaýtarýanlyklar üçin ya namazyň üstünden gülse namazy degişme tutsa farz namaz bolsun sünnet namazy bolsun ya da namazy goýanlaryň üstünden namazy goýanlygy üçin üstünden gülse düşündiňmi? Mektepde käwr akma oglanlar olardy kiçika. Näme namaza goýan oglanlar üstünden gülürdiler. Senem egilýärmi diýip. Şunu ýerbet niýet etýärdiler. Şu zatlaryň hemmeti näme küfür ya mysal üçin bir adam sakal goýberenlik üçin üstünden gülse. Ya bir näme süýt xor adam tobe edip şonu taşlasa
şoň üstünden gülse. Şu zatlaň näme bari küfür. Onda näme üçin güllü o wadyna näme gyzyklanmaya bede. Şu güllümi degişdimi bolly şol adam näme dinden çykýar. Mysal üçin näme perişten üstünden gülse. Sırat köprüýüň üstünden gülse. Şunuňmy? Inne ýene delili Allah Taala şeýle diýär. Mutaffifin suresinin 29'dan 36. ayetlerine çenni. İnnellezîne ecramû kânû minellezîne âmenû yadhakûn ve izâ marrû bihim yetegâmezûn ve izâ enqalabû ilâ ehlihim enqalabû fekihîn ve izâ ra'awhum qâlû inne hâulâ'i ledâllûn ve mâ ursilû aleyhim hâfizîn فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ عَلَى الْأَرَائِكِ يَنْظُرُونَ هَلْ ثُوِّبَ الْكُفَّارُ مَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Şu el-Mutaffifin suresinde Allah Teala hakiki mümin musulmanların üstünden gülen kafirlerin düşük halini aytdı. İnnellezîne ecramû şeyde bir cenayet eden adamlar diye. Allah Teala görýän müminlerin üstünden gülmekligi, dine degişli zatdan üstünden gülmekligi cenayet sahibi. İnnellezîne ecramû bu necisler, bu cenayet edenler. Kânû minellezîne âmenû yadhakûn. Yani Allah Teala bu kafirlara, bu cenayetkarlar deyip näme ýazgar deyip, bulara erwet at berdi. Soňam sebäbini aýtdy. Näme üçin bulara cenayetkarlar deyip atlanırdı bu kafirlere. İzinden aýtdy. Kânû minellezîne âmenû yadhakûn. Bular hayaty dünyada, şu dünyada iman edenlerin üstünden gülerdiler diye. Görýärmi? Yani şu wagt bir topar adamlar özüni musulman saýyp deňinden bir sakally adam geçse üstünden gülýärler. Şunuňmy? Ya bir hijab bil örtünen aryn namusyny gorayan bir gyz deňlerinden geçse näme etýärler? Üstünden gülýärler. Ya bir musulman adam balagyn näme ýokarrakdan geçse üstünden gülýärler. Şulara Allah Taala näme ecramû diýen cenayet edenler diýär. Bular gaty erwet agyr cenayet edenler. Näme üçin kânû minellezîne âmenû yadhakûn. Bular iman edenlerin üstünden gülerdiler diýär. Ve izâ marrû bihim yetegâmezûn. Hatta gülmeklik bilen şäklenmän. Bulan deňinden ýa bu kafirlaň, bu zalimlaň deňinden bir musulman geçäýse-de näme yetegâmezûn şylta gatardylar diýär. Şunuňmy? Yani dodoklaryny çömbeldörtdiler. Ya gözleri bilen işaret edip, ya barmaklar bilen işaret edip näme bir-birine gorkozup oňa seret, onsyna seret, bunsyna seret diýip näme gapdalyna beýleki kafirlaňam näme ünslerini şo musulmana çekerdiler diýär. Özleri näme gülşälik beýlekleňem gülmeklerini islerdiler diýär. Hakyky edilýän adam şo. Şunuňmy? Bir gerek jygylykdan geçip barýan, aparatura satylýan ýer bar. Balagymam ýokardan alhamdulillah şu adam balagymady ýokardan gelýär. İki tane adam otýur, ünsetdimi bir gapdalyna şeýtýär. Barma bilen aýagy morkody, balagna feret diýär. Şunuňmy? Soňam bir olam görenden soň gülen bolýar adam. Şunuňmy? Nämemiş biz balagymyzy ýokardan gelýärmiş. Şunuňmy? Şoňa alaqat etýän adamlar olar dinden çykýar. Musulmanlar. Sen musulman bolýan bolsaň, näme üçin bir musulman din tutýanlygy üçin üstünden gülýär. Şunuňmy? Sen musulman bolup Allahyň sylaýan, tagzimlaýan, söýýän bolanda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söýýän bolanda. Näme üçin bir musulman peýgambere meňzeýänligi üçin gülýär sen üstünden. Şunuňmy? Ve izâ marrû bihim yetegâmezûn. Deňlerinden bir dinar adam geçse-de şylta gatarlar diýär. Şunun dodoklaryny çümmölderler. Ya gözlerini işaret edip, ya barmaklaryny işaret edip bir-birlerine gorkozup gülerler diýär. Indi bulan etýän wady Allahyň ýanynda näme? Cenayet, gaty agyr cenayet. Şunun kufur, şek şübhe ýok bulan eden zatynyň kufurdygyna. Ýöne bulanky yaman erwet kufur, cenayet. Indi bir adam günah etse dogry-dämi? Azda känne gynanmaly günah edenler. Mysal üçin köçe çykdyň. Bir günah çagan urup goýberdiň. Öýüňe gelende adam gynanmaly, şo bir günah çagan uranmak üçin. Ya bir gördüň wagtyň bir näme ejiz bir garry adama sen gafaryňa söwdüň ya urduň. Çala insany wujdany bar adam şu eden zadyna gynanmaly. Nädip men şu näme alymny akmaklyk edip bir günah ýa-da bir ejiz garry el galdyrdym. Ya söwdüm. Şu zatlara adam näme etmeli? Gorkmaly, utanmaly, özüni bir ýadyk kılıp saýmaly. Emma bular diýär Allah Taala, bu cenayet edenlerinden soňam
Ve izen qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Öylerine gelenlerine diye sadı horram olup gelerler diye. Düşündün özlerinden eden işlerin hoş olup kaydarlar diye. Öz eden zatların kufurduğunu, cenayetliğini, din tutyandan üstünden, din tutyandan için gülüp, näme bular Allah Teala'nın gazabını getirenliklerini bilmediler diye. Gelip öyünne bir näme için bir musulmanın üstünden gülüp, bir adam näme peygamberin sünnetini tutup sakalı koyuveripdir. Näme için men bu sakalından gülüp, men bir tövbe edeyin. Bunu alıqlad etmediler diye gaytap, öylerine gaydarlarına bir olcalık kaydanyalık kaydarlar diye. Begenip näme sevdada utanyalık olup kaydarlar diye. Ve izâ ra'awhum qâlu inne hâulâi lezâllûn. Ve yankıyalakları görüverselerem diye. Musulmanlar görselerem ol gülmöklükten, şıltak atmaklıktan geçer diye bular. Ondan beter näme? Bu ağdaşanlara seredin diyerler diye. Şimdi özlere hatta kastüm alakıl gâslıklı gezip diyorlar. Senem sakalını sarmıklı gezip diyorsun. Öde näme haktamış, emma beydip diyorlar näme ağdaşanmış. Ana şulara seredin bular ağdaşanlar, bular akmaklar diyerler diye. Ve izâ ra'awhum yankı kâfirler, mücrimler, mümin musulmanı görseler, din tutup yor önüne. Bir musulmanı görseler, sakalı koyuverip yor önüne. Bir musulmanı görseler, näme hicap giyip örtünüp yor önüne. Bu akmaklara seredin diyerler diye. Bular ağdaşanlar diyerler diye. Soňam Allah Teala näme yankı musulmanlaryň üstünden gülýän kafirler ýazgar näme diye. Ve ma ursilu aleyhim hafizin. Näme üçin bu kafirler diye. Musulmanın bar etýän işin derine ýalar diye. Näme bular men tarapymdan niye? Näme musulmany dernemek üçin uğradyllarmy diye. Uğradyllarmy diye. Uğradyllarmy diye. Şunu. Kafir göýe Allah tarapyndan şunu barsyz näme men musulman gullamy tanqitlan. Barşalar derneň diýilip uğradylanýar. Sena bir kafir. Şunuňmy? Ine de bir musulman. Näme işin var sen sakal goýuran ölen? Şunuňmy? Bir musulman näme etdi? Hicap giydi bir musulman zenana. Hicap giydi örtünlü. Näme işin var sen? Doğru değil mi? Biri tövbe etti, namaza başladı. Näme işin var sen on derine? Üstünden güljek bol, falana minni egilýämiş, falana minni namaz okuyýamış. Biri tövbe edipdir, aragyny goýupdyr. Näme etjek sen on üstünden gülüp? Şoňa Allah Teala bu kafirler ýadgar näme diye? Ve ma ursilu aleyhim hafizin. Olary diye, yani kafirler diye men musulmanyň üstüne derine uçedip uğratmadım ha. Yani Allah Teala ýadgar ya musulmanları günne goýun diye. Düşündüňmi? Mümin musulmanyň üstünden gülmeň, olara eziyet bermeň diye. Ýöne bulan gülküsi hakyky gülkü däl. Düşündüňmi? Kafiram gülýär, musulmanam gülýär. Düşündüňmi? Ýöne Allah Teala musulmanyň gülküsini düşündüňmi? Gülküden ömmeter şatlyga öwürýär. Emma kafirin gülküsini näme öwürýär? Azaba öwürýär. Ökünje öwürýär. Düşündüňmi? Yani kafir gülüp bilen ak diýemiz, kafir gülýär. Musulmanam gülýär. Ýöne musulman bilen kafirin gülküsiniň tapawudy bar. Düşündüňmi? Musulmanyň gülküsi hakyky gülkü. We musulman gülmeli ýerine, gülmeli zadyň üstünden gülýär. Emma kafirin gülküsi olaň ýanyna gülkü saýylsa da o hakykatda Allahyň ýanyna gülkü däl, cenayet saýyly, küfür saýyly. Görem edil ýanky Tebuk jeňindekilerim öz ýanlaryndan ýanky eden gurrunlaryny gülkü saýdylar. Emma Allah Teala gülkü saýmady. Küfür saýdy olaň eden zadyny. Gelip aýtdylar, ýa Rasulallah, biz seň üstünden gülmek islämiz, biz bir degişjek boldyk. Ýoluzak boldy, ýöne bir näme bir ünsümiz şekeli bir zady diýip oýun etdik. Olaň eden zady oýunnal, olaň eden zady gaty erbet küfür. Gaty erbet zat. Şoň üçin olaň hatda tawbasyny kabul etmedi Allah Taala. La ta'tediru diýdi. Ötünç sorama. Qad kafartum, siz kafir boldyňyz iman edenizden soň. Indi kafirlerim şu wagt näme? Musulmanyň üstünden gülýärler. Eziyet berýärler, şyltak atýarlar. Ýöne olaň gülküsi, olaň ýanynda gülkü saýylýan, ama musulmanyň ýanynda gülkü däl. Allah'ın yanında gülkü däl. Şoň üçin näme diýär? Kafiram gülýär, musulmanam gülýär. Ýöne musulmandan kafirin gülküsiniň tapawudy bar. Düşündüňmi? Kafirin gülküsiniň soňy azap, ökünje öwürlýär. Emma musulmanyň gülküsiniň soňy näme? Şatlygy, jennede, begenje öwürlýär. Indi kafirler nerede gülýär? Dünýede gülýär. Kafir ahiretde gülüp bilen. Kafirler kıyamatda diýär. Näme? Ökünüp ağlarlar diye yankılan ağlamaklıklarının derdinden yana
näme göz ýaşlary yüzleriniň aşagyny ýyrtar diýe, ýangaklaryny ýyrtar diýe. Hatta diýe şu göz ýaşlarynyň ýangaklaryny ýyrtan eserinden ne şu dünýäň uly gämilerini ýöretseň gämi ýörer diýe. Şunu. Yani o näýle eýlesibez bir garşy kapyryň ýüzünden gämi ýörecekmiş. Ýok, dowda düşýän kafir Allah Taala näme şişirýär. Rasulullah näme diýe? Yuzakhamul kafir diýe. Kafir şişirdilýär, ulaldylýar. Hatta şu ısırgalygy bilen ne? Şahmetey diye. Şu ısırgalyk. Gulak ısırgada qılýar. Şu gulagynyň ısırgalygy bilen ne? Egniniň arasy Mekke bilen Medine ýaly gara boljak. Diňe? Bir ısırgalygy bilen egniniň arasy Mekke Medineň arasy näçe kilometr? 450 kilometr. Onda bir kapyryň iki egniniň arasy 1000 kilometrlik näme? Iýinne boljak. Hatta zırsul kafir diye. Zırsul kafir. Kapyryň bir diýişi Uhud dağı ýalyk boljak. Uhud dağı näme? Köpet dağı ýalyk bir dağ. Inne kafirin bir diýişi Uhud dağı ýalyk boljak, 32 sanyk diýişine aýlap bolýar. İki eginiň arasyny ölçäňde 1 kilometrlik ýol boljak, onu kelle näil, onu aýlap. Özüňe getir. Sebäbi näme Allah Taalanyň inne kafir bu derejede çiğişirmekligine. Siziň dowdugyň azaby agyr. Şu biziň şu wat meçhurymyzdäki kafirler, ýani boy 2 metr bolup bilse, iýine ýarym metr bolup bilse, o kafir dowdugy görenden erejek. Şonuň şu Allah Taala kafir dowdaga ýakanna näme şunu ýakýar? Şoň azabyny şoňa dadyrmak üçin, şoň azaby bilen şoňa eziýet bermeklik üçin salýar. Inni dowdagyň näme wasbyny aýtýar Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dowdagyň közinden ýene bir aşk ýaljagyny. Şu dünýä oklasaň, dünýä götürip bilmeýär. Gönü suwlarynyň barysy näme gaýnap buğat butarýar. Dağ düz barysy erep akýar. Şu dünýäni göden götür. Dağlary bilen, yerleri bilen, 7 gat asman, 7 gat yer. Ýöne dowdakdan bir aşk ýaljak, odundan. Aşk ýaljak, ködüni şu dünýäden ganda, dünýä 7 gat asman, 7 gat yeri, bu suwu, bu gary, şunun näçe 20-30 metre ýetýän, Alyaskan buzluklar, dağlar hisa götürebiljek eken. Gönü moment hemmelat erep akyp buğramaly. Indi eýlesi ýarym metr boy 2 metr kafir neden götürdün? Şoň üçin Allah Taala bular şu azaby duyup başarar ýalak näme kafir çiğişirýär. Şoň şu kafir dünýede gülýär. Ahiretde diňe ağlap gedýär. Musulman dünýede de gülýär we ahiretde de gülýär. Enne ýanky kafirler bu dünýede eden zady we wagtlaýynça gülönmeliler. We olan gülküsem jenayet. Şunun gaty uly erbet agyrda. Emma inne mu'minleň gülmeli ýeri gelýär. Mu'minleň gülmeli ýeri ine kıyamatda. فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Emma bugün niye iman edenler kafirlerin üstünden gülüyorlar diye. Bugün yani cennette Müslümanlar cennete girenden sonra edip gülecekmişler kafirlerin üstünden. Allah Teala şu Müslümanların üstünden gülen kafirleri şu cennete giren Müslümanlara gorkuyordu. Yani oğlar sizin üstünüzden gülüyorlar dünyada. Ondan Müslümanlar näme o kafirlere diýerler diye. Siz hem giresiniz gelýärmi dowda? Şu cennete. Kimin giresi gelene? Kafirler näme diýerdi? O giresmi diýerdi. Kapyny açyp gelin diýerler diye. Cennetin kapysyny açyp. Bu kafirlerin sırlanşyp alga gaýdarlar diye cennete yetdim bolanyny kapysyny ýapyp näme jennetiler ýa kafirlerin üstünden gülürler diye. Bir wagt gülüpdiňiz, şunuňmy? Bir şu cenneti kazanmaklyk üçin näme eden amallanmadyň üstünden gülüpdiňiz. Biriňiz sakalymyň üstünden gülüpdiňiz. Biriňiz hijabyň üstünden, biriňiz namazyň üstünden gülüpdiňiz. Indi näme algaýamat? Innem cennete algaýarlar ýöne näme ýetibilmejek gününde. Näçe algasalar cennete ýetip bilenaklar. Soň şonu ökünüp ağlarlar diye ýöne ol ökünjüň näme peýda etýär. Şunuňmy? O ağlamaklarynyň, eňremekläriniň peýda etýär. Hatda çydamanyň soňunda ağlap Allah Taala'dan ýalwaryp başlarlar diye. Allah Taala näme bir gelejegem bolsa näme bir ýeňillik berdiň. Allah Taala hatda näme ihsa'u fiha we la tukallimun ýa-da ihsa dip ite cüttüyen, ite lal bolýan, şo söz Araplarda. İhsa'u diýer, lal bolun. Daw maňa söz gatmaň diýer. Hatda dinlemedem diýer Allah Taala. Şunuňmy? فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. Bugün niye iman edenler kafirler üstünden gülürler. Yani hakiki gülküşü. Şunuňmy? Hakiki gülküşü. Ýöne biz bu dünýede de gülýäs. Şunuňmy? Ýöne bu dünýede musulman, yani elmadama gülüp begenip gedibler. Kawat ağlaýar musulman. Haçan yani kafirler şoň garyklardan edenne. Onam näme kafirleri güýçli gören üçin näme dine degilýän üçin namyz edip ağlaýar musulman. Şunu musulman begenip gynanyp ömmelýär bu dünýede.
Ama cennete girensen Allah Teala cennetin hasidini aytdı ya. Cennette ölmek yok, yitmek yok, kıynanmak yok. Şunun ancamak yok, yadamak yok, kemsinmek yok, hiç zat yok cennette lan. Ne zat ayıp bolsa şu cennette yok. Şunun hi oňalıkla ökünmek demek yok. Şu kâbir pikir etýän ama cennet 7 kat dereceli. Ha 8 kat dereceli. En peski derejesine düşýän ýokardaky derejedekileri görönni kemsine öýtýär. Yok kemsine cennette her bir adam şeýle duýguda ýaşar diye menden ýokarda mendenim gowy ýaşaýan bamka cennette diýerdi. Şunuňmy? Yani cennette gynanmak, ökünmek hiç zat yok. Şunuňmy? Nereden ökünsün cennete giren? Rasulullah en soňky dowdakdan çykýan adamlara da habar berýär. En soňky dowdakdan çykjak musulman şu en soňky cennete girecek bolýar şunuňmy? Sen en soňky cennete girecek bolýan, en soňky dowdakdan çykmaly. Şula adama Allah Teala arzu etdi, bulam arzu eder diye. Onun näme arzu etse de bunun arzu edip bilýänladi şu dünýäçe ýok. Onun Allah Teala näme diýer diye sana yani insan koyu dowdakdan çykyp insan koyu cennete girecek adama sana şu dünyada ýaşadyň sen diýer diye o dünýäni şu ýaşap ber. Şu dünýäýe ala we üstüne de 10 etse goşup bersem rady bolarsyň. Gitjek ýerine de rady bolman. En soňky cennete girecek musulmana berilýän zat şu dünýä we oňum 10 essesi ýalapsa. Dünýä diýilse bir ýurdy gödüň getirme. Näçe ýurt var ýerinde. 7 kat asman, 7 kat yer. Bu dünýede ol raketa bilen eýlep uçaňda da sen näme ýangıjyň ýetene. Kosmos bilen uçaňda dünýeden çykyp bolan, dünýeden çykyp bilirlermi? Dünýeden çykmak ýok. Dünýeden çykyp bilmediler. Şu dünýede ýaşaýanmy ölünçe çykana. Ya aşak näçe çünjek bolup çümi bilen düýbüne ýetip bilen aklar. Dünýäň çar tarapyna şu dünýede atam bilen näme zapraf ketdinim kosmosy çykjak bol dünýeden çykyp bolan. Yani cennete insan kıyırcağa berilýän yer cennetten beriljek möçber şu dünýäň 10 essesi alak bally. Onda ola adam ökünjekmi? Oň üstüne hüýrügi. Şunuňmy? Sallah mücerred etmek ýok aňyrdalar. Şunuňmy? Qanatlyl at. Ana gülünýän gül. Şunuňmy? Ana şowunýän ama Allah Teala mümin musulmanyň için sowatmaklygy üçin. Şu kafirleri gorkolar diye. Müminlerim kapısını açıp gelin diye. Bularım ol gaş gaýdary bolýan, kapysyny ýapyp üstünden gülerler. Öde nähil halatda güljekler diye alal araiki yanzurun. Näme gyzyllan, kümüşden, lagly merjenden, guýulan ýatalan näme kursilen üstlerine näme oturuşup gülerler. Hiç otýar müminler näme merjenden, altyndan, birliantdan ýatylan qırwatlan üstünde. Onda gelin şu kafirler üstünden gülerler diýişerler diye birýärler. Cennetin üstünde qırwatda sinar oturlar diye kursilarda. Nädip gülerler? Ay çağıralım gellerime kapyny üstünden gülerler diýerler diye. Sonra Allah Teala näme alal araiki yanzurun ödem görürler diye şol adamlar kafirler görüp. Üstlerinden gülerler diye. Ondan bulan üstünden ýa-ki musulmanlar ýa-ki kafirler üstünden gülen soňlar Allah Teala müminlere diýer diye. Hel thuwibal kuffaru ma kanu yef'alun. Dola cezasını aldymy kafirler eden zatlar üçin diýer diye. Müminler radi bolarlar diye. O içimiz sowada Rabbim şolar näme almal cezalarını aldy diýerler diye. Yani köp adamlar şuňa alak näme müminler kafirlerin üstünden güler diýilse näme şu wagt öň İslam'a ýön kapyran adamlar näme diýip düşünýär kafir ýa-ni ýewrey hristiýan. Şunuňmy? Türkmen kafirleriň üstünden gülünmeýänler öýtýär. Şunuňmy? Ýa şu taýda kafir diýip gödüňe tutulýan diniň üstünden gülen. Şunuňmy? Musulmanyň üstünden gülen. Sakalyň üstünden gülen, hijabyň üstünden gülen, ondan sen Türkmen bol, Arap bol. Näme tapawdyň ýok sen. Sen Türkmen bol, öňüň İslam'a ýönkäbä. Bir adam peýgambere meňdejek bol, sakaly goýup berýär, sen hem üstünden gülýän. Peýgamberiň buýrugyny tutjak bol. Balagyň topukdan ýokarda gaýýar, sen hem üstünden gülýän. Ya hijab gaýýar, ya musulmanyň eşigine girýär, sen hem üstünden gülýän. Sen Türkmen bolsaň kafir. Ana şu sen üstünden gülünýär kıyamatda. Şu ayetler näme? Aýdyň delil näme? Dine degişli adamyň üstünden gülmeklik näme? Küfür dögüne. Inne edil ulamalar näme? Bir zat çykardy, bir höküm aýtdylar. Olam, bir ýurdun prezidenti bar bolsa diýe. Şunuňmy? Şu prezidentiň hem raýatlygyna käbir artistler, ýa käbir teatrlar, ýa bir kinolar, artistler dine degişli zatlaryň üstünden gülüp kino, humor, ha,
degişmelik, şu ölen, şungalık bir zatdan çıkaryan bolsa diye, şu yurtda. Şu zatlar edilýän bolsa, prezidentim şolar sunnuğa diýişgärler diýip silap, şolara ceza bermän, şolary öldürmän, silap hormatlap saklayan bolsa, şu prezident murtet bolýar diýerler. Düşündiňmi? Şu prezident, şu hökümet dinden çykýar. Hatta şolary näme? Şolan Allah'ın üstünden, dinedeki zatlaryň üstünden, gülünen halatyny oturup şolar dinläp, şolan diýen zadynyň üstünden deňşär, gülüşýän adamlaram dinden çykýar. Täretli bolsa da dinden çykýar. Namazyny okap giren bolsa bolan epese. Dinden çykýar şol adam. Düşündiňmi? Sebäp diýsen ýürekde näme Allah'ın taqdimlamayan adam ya da Allah'ın taqdimlanmayan yerine oturyan adam o kafir. Düşündiňmi? Allah'ın taqdimlamayan ya da Allah'ın taqdimlanmayan yerine ya da Allah'ın taqdimlamayan adamın silayan adam o musulmanlar. Düşündiňmi? Musulman adam yokman Allah'ını taqdimlaymaly. وقد قسم غير واحد من أهل العلم الاستهزاء بشيء مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم إلى قسمين. ونعم برناça ulamalar diye dinin üstünden gülmekliği ikiye bölüler diye. İki görünüşe bölüler. De birinci görünüşü açsaçan dinin üstünden gülüyor. Açsaçan dini yumora koşuyor. Kellezi nezelet fihil ayet. Yani kitabı cenginne gönümel näme şular ýalyk jypdurun, şular ýalyk zuwetdin, şular ýalyk bok garny ýok diýdi ýankylar. Gönümel diýdiler. Şunuňmy? Ýankyl açaçan şoňam näme ha edip gülenmeliler diýen gaýdalan sözleri. Bular arasynda dinden çykýar. Emma ikinji görnüşi näme? Kinaya manida, göçme manida gülýärler. O nähile, yani gözü bilen. Şunuňmy? Göz gyrkyk gorko diýär. Gulanak edanak, näme sözem diýenak, dili gurlanakdan gaptalnaka gözü bilen şeýdik gorko diýär. Ýa-da mysal üçin näme? Bir alim haqy aýdyp, näme ayet hadis aýdyp başlaýar bolyn, käbir näme aýat vermeslik edip. Şeýdik näme dodan çömmek diýär. Şunuň niýeti gülmek. Şunuň ýa-da näme? Bular ýene başlady diýip tapda bir-birine şey diýerler. Şunuň. Hatta şoratlaram näme? Kufur, yani misal üçün näme Qur'any okup başlansa, yani näme dip başlasa, käbir näme gülýär. Şoň şüp näme açyk gülsün, ya ýankyýalyk suratda gülsün dinin üstünden, näme dinden çykýar. Şoň üçin biz musulmanlara näme wajip bolýar? Ve yecibu ala kulli muslimin en yusarima al-mustehzi'in bi dinillah ve bima jaa bihi ar-rasul sallallahu aleyhi ve sellem velau kanu aqraban nasi ileyhi diye. Şoň wajip bolýar diye. Bar musulmanlara Allah'ın üstünden, dinin üstünden, peygamberin üstünden gülýän adamlar bilen ara kesmeklik diye. Olary ara kesmeli. Olary ýadgarmaly. Şunun olary ýigrenmeli. Velau kanu aqraban nasi ileyhi diye. Hatta şu adamlar sana en yakın adamlar bolaýsyn. Ejel kakanga bolaýsyn. Dinin üstünden, Allah'ın üstünden, peygamberin üstünden, şu dinedeki şeriatın üstünden, güllün bir yerinin üstünden, bir zatın üstünden en yakın adam bolsa sen hukman näme kesmeli şolardan aramy. Ve alla yujalisum hatta oturuşmak meclislerine varmaklygan bolany. Li alla yakuna minhum. Olaryň näme birinden bolmarsyn ýaly. Olaryň oturuşdan hem senem şolaryň näme biri bolýan. Sebäp diýsen ýigidi gördi näme diýerler? Dostun tana diýerler. Dostun şolary bolsa senem şolardan bolýan. Şoňşyp musulman adam ýanky dinedegi zatlaryň üstünden, Allah'ın üstünden, peygamberin üstünden gülýän adamlar en ýakyn adam bolsa da şolardan näme aralarını kesmeli. Oturuşmak bolany. Sebäpsiň Allah Taala Nisa suresining 140-njy ayetinde şeýle diýär. Wa qad nazzala aleykum fil kitabi an iza sami'tum ayati Allahi yukfaru biha ve yustehza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghayrih innakum izan misluhum innallaha jami'ul munafiqina vel kafirina fi cehenneme cemi'a. Ve qad nazzala aleykum. Ey musulmanlar, size ayetler indi diye. Fil kitab, Kur'an-ı Kerim'de. Näme ayetler? En iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha ve yustehze'u biha. Allah'ın ayetlerine kafir bolunýan yerlerde, Allah'ın ayetlerinin üstünden gülünýän yerlerde, fela taq'udu. O taýlarda olar bilen bile, fela taq'udu ma'hum. O taýlarda olar bilen bile hiç gaçan oturmaň. Yani şu ayet ne okulýar Kur'an-ı Kerim'den okap atýar. Şu ayet badi ýaşadan Kur'anymyzda. Musulmanlar size şu ayetleri
amal etmekliğiniz için indirdim diye Allah Teala. Bir yerde ayetler Allah Teala'nın dinine. Allah kafirlik edilen yerlerde, dinin üstünden, Allah degişli, peygambere degişli, dine degişli zatların üstünden. Gülünyan yerlerde ve gülünyan adamlar bilen hiç kaçan oturmam diye. Hatta yahudu fi hadisin gayri. Ta nama küfür sözlerinden dayanıp nama dürst sözleri, peydalı, hayırlı gururlar etiyen şeyler, olar bilen oturuşmam diye. Enne bir adam oturdu. Ödüne bir Müslüman diye. Nama dine degiliyen yerlerden, dinin üstünden gülünyan yerlerde oturdu. On kökmü nama innekum idem misluhum. Onu Allah Teala hükümet oturuyor. Sizem şolar bilen bile denk şahit diye. Şolar kafir, sizem kafir diye. Şoň üçin özüne musulman ni. Näme? Dinin üstünden gülünýän yerde oturýan adamyny Allah musulman saýamy? Allah musulman saýana. Allah kim saýa olary? Allah kim saýa olary? Özüne musulman ni dinin üstünden gülünýän yerde oturup olar bilen bile gülüşýän adamlara kim diýär Allah Taala? Ýok. Munafık de delilin nerede? Maşallah. Ayda otuyor. İnnallaha cami'ul munafiqine diye. Vel kafirine fi cehenneme cemi. Allah Teala münafıkları, kafirleri barsın cem bile cehennemde yakacaktır diye. Şu münafıklar deyip kimi gözüne tutuyor Allah Teala? Men musulman deyip dinin üstünden gülüyenler gözüne tutuyor. Şunun mu? Ama kafir dinin üstünden gülüyor, men musulman ne diye. Şunun mu? Men sizin dininize yatkaramak diye. Ol kafir. Emma sen özüňe musulman diye. Şunun mu? Özüňe Muhammedi saýan, özüňe sünni saýan. Ve yine näme dinin üstünden gülüyor. Ya da din tutýan adamdan üstünden gülüyor. Sen kim bolýan? Eýem sen munafık bolýan. Özüne musulman diýip, özüne İslam'a ýönkep küfür etýän adam ol munafık, ol murted. Rasul Allah Teala näme şul ayetde iki kafirin adyny aýtdy. Bir kafir munafık. Görýän men musulman diýip küfür etýän adam. Ma beýlekler açaçan kafir, ben kafir diýär. Yani kafir diýär diýdiğimiz näme? Men peýgamber anamak diýär, men ýevrey diýär, men hristiýan diýär, men ateist diýär. Men sizin peýgamberinize ýaskaramak diýär. Men on peýgamber saýamak diýär. Gülýär, o kafir. Şunmy? Onu gon dersin soýmaly eliňe düşdi. Emma näme erbesadi? Musulman diýenler dinin üstünden gülýär. Olara Allah Teala näme diýdi? Kafir diýmedi. Olara munafyk diýdi. Näme üçin munafyk diýdi? Dedim munafık kafirden erbet. Şunmy? Kafirin cehennemde tutacak orny, kafirin cehennemde tutacak ornundan pesse. Şoň näme diýär Allah Teala munafıklaryň hakynda? İnnel munafiqina fi'd-derkil esfeli minen nar diýär. Şunu munafıklar odun in aşağı gatlaryndadır diýär. Femen semi'a ayatillahi yukfaru biha. Kimde kim eşte bir yerde Allah Teala'nın ayetlerine, dinine kafir olmayan yerlerine eşte. Ve yustehze'u biha. Ya da dinin üstünden gülünýän yerlerde bolsa, eşte gülünýänlerini. Ve huve calisun ma'ahum. Ve ödem şolar bilen bile otursa razı bolup. Razı bolup. Emma näme munafıklar sen daňyp oturtdy. Şären ýok. Daňylyk adam nerden çykjak? Olan kabzasynda, olan elinde tutulugy dursun. On gurruňy da sen öz erki ihtiýaryň bilen oturýarsyň. Moğlan epese biled alyp girdin. Çykaýyn diýsem, çykyp bilýän. Ýöne şonu da çykman oturýarsyň. Deň şäher gülüp oturýarsyň. Näme sen fehuve misluhum fil ismi vel kufri vel huruj anil islam. Olar ýa näme küfürde, günäde, dinden çykmaklykda, kafir bolmaklykda, şo dinin üstünden gülýän kafirler bilen şolong näme diýen küfrüni dinleýän adamam deň şäher diýär. Şunumy? Deýsen Allah Teala näme ýa ayetde aýdyn aýdyp oturýar. Fela taq'udu ma'ahum. Olarlan oturman. Aýdyp oturýar gönümel ayet. Fela taq'udu ma'ahum. Bular bilen oturma. İnne Allah'ın hükmüne razı bolmadın sen oturdun. Innakum izen misluhum onna sizem olar bilen näme küfre şerik diýär. Uhşurul lezina zalamu ve azwajahum. Allah Teala Saffad'ın 22-nji ayetinde näme diýär? Zalimleri we olara taýip bolanlary bile direldin diýär. Uhşuru bile goporun, bile direldin. Zalimleri ve azwajahum ve olarnyň yarlaryny. Yani bäde yarlar diýsek, heleyler diýip düşünmeliler.
zalimleri ve oların näme zulmuna şerik bolan dost yarlarını. Biri Allah'ın üstünden gülüyor, dinin üstünden gülüyor. Biri Müslümanın sakalı veren için üstünden gülüyor. Biri hicap giyen için üstünden gülüyor. Senin bile oturup şerik bolyan, sen şon küfürde yarı bolyan. Barını bilecemedin diye, bile dirildin diye. Şunun için yankı zatları eşten Müslüman adam hükmani surette ägä bolmaly. Dini degişli zatdan hiç birinin üstünden gülmeliler. Şu zatlar gülyan adamın gören adamam hükman aytmaly. Sen tövbe et diýmeli. Kelimeňi çewir diýmen. Tövbe etmesizden kelimeňi çewirip namazda durup yankı eden zatlaňa ökünüp istagfirullah diýip tövbe edip ölmesen sen baqy cehennemi dowdahy kafir diýmeli. Dünyada gülenmesen o dünyada üstünden indi gülünersen diýmeli. Kimde kim yankı zatlaň aýsam bolsa bir edenem bolsa hükman tövbe etmeli ve näme İslamyna gelmeli. Wallahu Teala a'la ve a'lam. Walakin münafıklar ve ul küfür gorawda soları tekfir etmek sahih. Nerede var? Yani İbn Cerir'den gelen hadisler asıl Alim qaniyda. Walakin münafıklar. Ha? Hadisler. Ha. Şunu aysana. Ha. Niyetin diýen? Ha. Yankı näme Peygamberimiň üstünden gülen adamlar gören sahaba näme diýip goni kezep de diye. Sen yalançı kezzap diye ve sen münafık diye. Yani bugünden näme diýip düşünýär? Bir musulmanyň dinden çykýan zady edenini görende wajib tekfir etmeli. Hükman kafir saýmaly şonu. Kafir saýmasaň özüň saýy, özüň kafir bolýar. Ne biz otuyoruz, doğru değil mi? Birden bir adam näme Allah'ın üstünden ya mümin musulmandan din tutýanlyklary sebäpli üstlerinden gülýär diýänin eşsek ya da gülüp oturanyn eşsek sen hükman şonu kafir saýmaly. Yüreğinde hükman saýaýmaly. Emma yüzüne diýmeli mi diýmeliler o näme başga mesele. Yani diýende näme sen öldürjekmi, öldürülmejek. Şunuňmy? Kafir güýçlümi ya sen güýçlümi o ýagdaýda näzere edilýär. Emma sen yüreğiň hükman şonu kafir diýip itiqad etmeli. Emma sen yürekde şonu kafir diýip itiqad etmesen senem kafir. Gönü dinden çykýan. Sebäp diýsen eýem sen Allah'ın taqdimlamayan adamyny musulman saýan. Eýem onu sen yüreğinde Allah'ın taqdimlamak ýok. Edil şoňalygam bir araga halal diýip ya gabra secdede otur ya gyssanany Allah'dan gaýryny çagyryp otur. Aýdylan janlaryň nezir niýazlaryny ölülen öwliýalaryň pirleň ýoluna aýdyp otur ya şefaat diýip Peygamberden ya Ali'dan ya başga sahabadan Peygamberlerden sorap otur. Sen hükman şonu yüreğinde kafir saýmaly. Şunu hükman ya da %100 Allah ve Resul tarapyndan kafir diýilen adamlara näme kafir diýmendir. Ya şolan küfrüne şeklenipdir. Sen hükman yüreğinde näme kafir saýmaly. Ma kafir saýmasaň sen münafık bolýan. Şunuňmy? Sen edil yankı Allah'ın üstünden gülünýän ýerlerde näme inkar etmen, radi bolup dinläp oturýan adamyň münafık bolşalyk. Senem kafir adamyny görende näme şoňa kafir diýip bilmesen sen münafık bolýan. Şunuňmy? Dogry aýtdyň, jazakallahu hayr. Yankı hükman näme insermeli. Her bir adam hükmani suratda näme kafir saýmaly. Hatta olan küfrüne şeklenmek, şübhelenmekligem näme bolmaýar. Yankı adamlaryň küfrüne dinden çıkanlygyna, kafir bolanlyklaryna şeklenýän, şübhelenýän adamam näme kafir bolýar. Wallahu Teala a'la ve a'lam.